Koymaz bu dünya. Yeki Teala'nın Resulüm bolsaň insap edip seni, insap edip seni koymaz bu dünya. Bir Allah'ın peygamberi bir gulam bolsaň söýerdir diýmegin. Söýmez bu dünya. Ejeng däl balam diýip gujagyny germez bu bir batyl dünya. Gözleri görmez. Ähti yalançydyr lewzinde durmaz bir kıyalan bilen. Yalan bilen doymaz bu dünya. Ahlasyňa urur ýüzüňe bakyp hemen süňden güler oduna ýakyp. Aşa söýüp muňa bolmagyny rakyp ýygrengen ýa-hüýgün doymaz bu dünya. Sözüň ýöretseň dälem jahana ol bakmaz hiç saňa eýlap bakana. Hökmüni ýöreden İskender hana bilseň ki dogrudur diýmez bu dünya. Baktırar aglyna hükmüne eýlap agyp dönüp durar baş gözüň aýlap. Ýagşymyň yaman muňdurmaly bolsaýlap köýdüren oduny köýmez bu dünya. Silamal ne bay ne de garibi bilmez garyn ýüsi bilmez göribi. Ine şeýlerak boraýsam tarypyn emma hiç bir sözüňe uýmaz bu dünya. Ýagşylar yamandan araçyp dur, haram söýen munna wagt açyp dur. Inni melgunun hanlardan gaçyp dur, bıçaksyl hamyňy soýmaz bu dünya. Mihmanysyň hezret etmez, ýaýnatmaz hitçitledim. Oyun gurab aýnatmaz. Alymy bolsaň da özün aýnatmaz sen diýip kalbyňy oýmaz bu dünya. Resul berdi bu dünýäniň wepasyny kim görüpdir? Çepmän onuň jepasyny. Özüň gadan ahiretiň tapasyn imanyň kalbyňa goýmaz bu dünýä. Özüň gadan ahiretiň tapasyn imanyň kalbyňa goýmaz bu dünýä. İmanyň kalbyňa goýmaz bu dünýä.